Arduların hasıl bolýan bayramy söýgä dolup gel ilme täzegil. Yer yüzünü mehr buhotbet paýlap, aqton geyip gel ilme täzegil. Assalamu alaykum mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyk mehriban muştak buri. Biz elbetde gepleşigimiziň başynda täze 2026-njy ýylymyz bilen Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymydy. Peder ýoluny üstünlikli alyp barýan Arkadağly Gahrman serdarymydy. Siziň her biriňizi tüý sürüňizden gutlaýar. Goý täze 2026-njy ýyl Türkmen halkymyz üçin, siziň her biriňiz üçin rızgally, bereketli, düşümli, bagtly ýyllaryň biri bolsun. Owadan ýurdumyzda, bagtyar watanymyzda hemişe toýlar, bayramlar ulaşdym. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, ene şeýle ýaşy arzuwlar bilen owazy sahnada ýyllar atly aýdym sady diýjak gepleşigimiziň täze ýyl bayramçylyk münasibeti taýýarlanan bayramçylyk sanyna tomoş etmäne çagyrýar. Gepleşigimiziň başynda bolsa, elbetde şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap size ýetirmäge, bize ähli mümkinçilikleri, ähli şertleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymydy. Arkadağly Gahrman serdarymydy tüý sürekden alkyşlamaly aýdýar. Gahrman Arkadağly Gahrman serdarymydyň janyny sag, ömürleri uzak, mertebeli başlary hemişe aman bolsun. Mehriban tomoşaçylar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen owazy sahnada ýyllar at gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna başlaýar. Gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanyny bolsa, adatdakylar ýaly gödül paýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt ýolu toý mekanynda ýazga geçirýär. Indi bolsa mehriban tomoşaçylar, owazy sahnada ýyllar atly aýdym sady diýjak gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanyna siziň üçin bir näçe aýdymlary ýerine ýetirjek biziň zekini bagşymyz. Özüniň ýerine ýetirýän aýdymlary bilen dinleýijilerine şatlyk paýlaýan, şatlyk Gurbannazarow garşylaýar. Şatlyk owazy sahnada ýyllar at gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna biz sizi hoş gördük. Täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun. Sag bol Muhammed Oras. Siziň bayramyňyz gutly bolsun. Şatlyk ählimize mälim bolýaly, owadan ýurdumyzda, bagtyar watanymyzda täze ýyl bayramçylygy ullun bellenýär. Elbetde diýarymyzyň ähli günjeginde täze ýyl arçalary, bagşy sadanlarymyzyň joşuny, owalary, biziň körpeje şadyan şagajyklarymyzyň ayazbaba aýdýan bir goşgulary, bir joşuny arzuwlar belentden belent ýanglanýar. Şeýle azuwda paraga toýly ýurdumyz bar. Sizem elbetde ýurdumyzyň toýlarynda, bayramlaryna ödüňizden şul sadyny ýitdiňiz bilen toýly günlerine hyzmat edip bir näçe şirin aýdymlary ýerine ýetirip dinleýijiňizde bir şatlyk paýlap gelýäňiz gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanyna gatnaşýaňyz. Mümkin bolsa gepleşigimiziň bir şu ajaýyp bayram gününe bagyş kalbyndan çykýan owazlar dugulaňyzy ileşýärmi ýetirdiňiz. Täze ýyl bayramy ýetip geldi. Täze ýyl bayramy elbetde arzuw umytlaryň bayramy. Ýetip gelen täze ýyl bayramy bilen ähli türkmen halkymydy. Gahrman Arkadağymydy. Arkadağly Gahrman serdarymy tüý sürüňden gutlaýan. Bayramyňyz gutly bolsun, ýurdumyzda toýlar elmide ama toýlar ulaşsyn. Şpurtatdan peýdalanyp medeniýetimizin sunatymyzyň hak gowanlary Gahrman Arkadağymydy. Arkadağly Gahrman serdarymy tüý sürüňden sag bolsun aýdýan goý Gahrman Arkadağymydyň. Arkadağly Gahrman serdarymyň jany sag bolsun, başlyk bolsun. Tutyan tutumly işleri elmide ama rewaj alsyn. Köp sag bolun, şatlyk arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi şu wagt şatlyk Gurbannazarow gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýar diýenmizden eýen bir de tomoşaçylar esasanym siziň dinleýijileriniz ýerine ýetirjek aýdymlaryňyza şu wagt sabyrsyzlyk bilen garaşýanlar. Umumy gepleşigiň dowamynda bu näme aýdymlar ýanglanar? Bugün öz dinleýijilerimiz üçin, ähli türkmen halkymyz üçin şowkunly şadyan aýdymlary ýerine ýetirer. Sebäbi bugün gepleşigiň bayramçylyk sany. Onda gepleşigimiň bugünkü bayramçylyk sanyna da bir şatlykly şowkuny, joşuny aýdymlar köpürek ýanglanar şeýlemi? Awa. Ul höwes bilen bizem onda dinlärs, onda şatlyk biz dinleýijilerimizi bir de tomoş edýän ileşmeli kän garaşdyrman gepleşigimiz onda siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen başlaly. Ondan soňra dörüjlük toparmadan taýýarlanan sowallar bar, bayramçylyk gutlawlar bar. Garaz gepleşigimizi söhbetde şu arkaly dowam ediberer. Böyle. Onda Muhammed Oras gepleşigimiziň başyny ýurdumyzy wasp edýän Arkadağly serdarymy wasp edýän joşuny aýdym bilen başlaýaly. Hasam ýerine düşür, onda mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, şatlyk Gurbannazarowyň ýerine ýetirjek şol ajaýyp aýdym bilen gepleşigimize başlaýar. Türkmen owazy ýylymyndan daşlaşmaň ýaýlymda owazy sahnada ýyllar at gepleşigimizde siziň üçin şatlyk Gurbannazarow aýdym aýdýar.
saklap meni Türkmenistanım. Dağlarına tinedip aklım durlanır. Çöllerine tinletim bakıdır bakı, bakıdır bakı. Bu menin vatanım, benim vatanım. Arkada ferdarı, arka vatanım. Bu menin vatanım, benim vatanım. Arkada ferdarı, arka vatanım. Gözümün nuru sen, başımın tacı, yüreğimin gücü sen Türkmenistanım. Senin için koydum bu şirin canı, vasfını yetsem Türkmenistanım, Türkmenistanım. Bu benim vatanım, benim vatanım. Bu benim vatanım, ata vatanım. Bu benim vatanım, benim vatanım. Arkada ferdarı, ata vatanım. Parafatdır ilim, yollar amandır. Geleceği ayanır bizim zamanlar. Şağların sesi şadiyan bolsun. Peki de ümitli niyetli bolsun, niyetli bolsun. Bu benim vatanım, benim vatanım. Bu benim vatanım, ata vatanım. Bu benim vatanım, benim vatanım. Arkada ferdarı, ata vatanım. Bu benim vatanım, benim vatanım. Bu benim vatanım, ata vatanım. Bu benim vatanım, benim vatanım. Arkada ferdarı, ata vatanım. Arkada ferdarı, ata vatanım. Arkada ferdarı, ata vatanım. Ene mehribanıyla şor hormatly tomoşaçylar, siz Türkmen Owady ýaýnamynda owady sahnada ýyldızlar at gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny tomoşa edýäňiz. Gepleşigimiziň bugunky bayramçylyk sanyny bolsa biziň zekini bagşymyz Şatyk Gurbanazarow. Gepleşigimizde mehmançylykda Şatyk köp sag bolsun aýdýas. Gepleşigimiziň başyny owadan ýurdumuzy, gahrman arkadagly serdarly ýurdumuzy wasp edýän bir joşun aýdym bilen gepleşigimize başladyk. Şatlyk aslında täze ýyl bayramçylygy, bir ardy umytlaryň bayramçylygy, elbetde türkmen halkymyz ýiňden saçak ýadyp, bir täze ýyl bayramçylygyny bir şatlyk şowhun bilen uldawara bilen belläp geçýär. Şu adam bir de saçak başynda tomoş edip oturan dinleýijilerimiz bardyr, aýdymta söýüjlerimiz bardyr. Olar üçin gepleşigimiziň dowamynda siziň ýerine ýetirmeňizde bir näçe aýdymlary iýleşmede ýetirelim. Indi şatlyk biziň gepleşigimiziň 05-25 gysa belgisine özleriniň bir näçe sowallaryny ýollaýan iýleşmemiz bar. Sowallarymyz sanardan diýsen köp. Ýöne biz gepleşigimiziň bugun bayramçylyk sany bolanyny üçin aslında biz 10 tane sowal berýärdik. Ýöne biz bugun sowallarymyzy biraz gysgaltdyk. 5 tane sowal saýlamaly. Gepleşigimiziň sebäbi bugun bayramçylyk sany, bayramçylyk sanyna da Köpräk aýdym aýtdy. köpräk o aglaby bölegi siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen dowam eder. Indi 5 tane sowaly saýlamagy biz siziň özüňize goýýar. Nähili siz häzir bir bilen 100 aralykda islen gowy 5 tane san belgiňi saýlaýaňyz, şol san belgilerdäki sowallar bize açyp okap size ýetirýär. Näme sowal çyksa jogaplandyrmaly bolýaňyz. Şertimi düşükli? Ha. Birden 100'e çenli. Gowy 5 tane san belgiňi. Onu birinci 7'ni alaly. Hemişeki al mehriban tomoşaçylar, saatligim 7'lik san belgiden başlady. Aslında biziň gepleşigimizde gelen bagşylarymyz köpülen şol 7'lik ýa-da 5'lik ýa-da 1'lik san belgini saýlaýar. Şoň üçin biziň iň köp gelen sowaly şol san belgide goýdy. 7'ligi saýlaýar. Ikinji 7'ni allyk, 17'ni allyk. 17. Bular men gowy san belgileriň biri. Onuň 33 alaly. 33. 22'ni alaly. 22. Ahyrkym 44. 44. Ha. Belki bu san belgiler siziň durmuşyňyzda bir ähmiýetli
san belgiler bolmagy mümkin. Indi şatlyk bir häzir şol san belgilerdäki sowallary açyp jemleýänçäk, bir tomoş edýän tomoşaçylarymyzy kän garaşdyrman, biz sizi ýene sahnamyda ýollalyp, aýdymlanyňyzdan ýerine ýetirip berseňiz, ondan soňra ýanky sowallary açyp okap size ýetirer. Başlytyn. Merhaba ýeşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiziň bayramçylyk sanynda biziň wekini bagşymyz şatlyk gurbanyna da arfyň ýerine ýetirjek. Aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam edýär. Dinläň, diýin jalyň, tomoş edin. Geçirýän aýym günüm maranım Ýeketligim oturýan aýgama oturýan Seni ýatlap geçirýän aýym günüm maranım Maranım ay maranım niýde bolsam bararım Aýda seni sen aýgy teýýän dedim maranım Maranım ay maranım niýde bolsam bararım Aýda seni sen aýgy teýýän dedim maranım Yenim yarım bolaydı yenim Sen bizden can verelim Sen için ay maranım Para bakışta yenim yarım bolaydı yenim Sen bizden can verelim Sen için ay maranım Maranım ay maranım Niýde bolsam bararım Aýdayken sen aýry diýerdim maranım Maranım ay maranım Niýde bolsam bararım Aýdayken sen aýry diýerdim maranım Işıdayı var mı? Maksadım maranım Gerekene vadami Seyyedi yaymanım Işıdayı var mı? Maksadım maranım Gerekene vadami Seyyedi yaymanım Maranım ay maranım Niýde bolsam bararım Aydan seni sen aýry teýýän maranım Maranım ay maranım Niýde bolsam bararım Aydan seni sen aýry gelýän ýerim maranım Aydan seni sen aýry teýýän maranım Aydan seni sen aýry teýýän maranım Geçtiler aylar yıllar insana garaşýan açılıp barda güller insana garaşýan Geçtiler aylar yıllar insana garaşýan açılıp barda güller insana garaşýan Aýry ýadan teýýän ýetirler Aýry ýadan şol geçen günler Aýry ýadan teýýän ýetirler Aýry ýadan şol geçen günler Düşünlerim bu hala Rekmeyle yanan cana Aşımda yana yana Ben sana garaşýan Düşünlerim bu hala
Rekmeyle yanan cana, aşkımda yana yana. Ben sana karışyan, ayrı ya da faltin tüyediği tüller. Ayrı ya da faltin, şol geçen güller. Ayrı ya da faltin tüyediği tüller. Ayrı ya da faltin, şol geçen güller. Ayrı faltin tüyediğim tüllerim. Ayrı ya da faltin şol geçen günlerim. Ayrı ya da faltin tüyediğim tüllerim. Ayrı ya da faltin şol geçen günlerim. Ene mehrbany ileşler, hormatly tomoşaçylar, Şahatlyk Gurban Nadarowyň ýerine ýetiren aýdymlaryna diňlediňiz. Indi bolsa, mehrbany ileşler, ýanky şahatlygyň saýlan san belgilerindäki sowallary açyp okap biz size ýetirýär. Indi şahatlyk bize tomoşa edýän tomoşaçylarymyzy, ileşşemizi has bir köp gyzyklanýan birinji sowalymyz bilen sowalymyzyň başyny başlaýar. Şahatlyk Gurban Nadarow, siz näçinji ýylda we nerede doğuldunuz? Men 1990-njy ýyl aprel aýynyň 7-sine 7 aprel. Ahal welaýatynyň Tejene trawynyň Täzeowa daýhan birleşigine doğuldum. 1990-njy ýylyň 7 apreline. Ene mehriban tomoşaçylar, sizi has bir gyzyklanýan sowaly Şahatlyk Gurban Nadarowyň soradyk, şahatlygym jogaplanyrdyk, bu taýdan aýdýar. Indi şahatlyk ikinji sowalymyzy ýetirýär. Türkmenowady tele ýaýlymyny ilkinji düşen şekilli aýdymly näçinji ýylda düşdüňiz we haýsy aýdym? İlkinji düşen şekilli aýdymly näçinji ýylda düşdüňiz hemde haýsy aýdym şol aýdym? Türkmenowadyny birinji şekilde geçiren aýdymym 2014-nji ýyl Magtymul Pragynyň Aýrylym diýen goşgysyna döredilen aýdymy şekilde geçirdik. 2014-nji ýylda. Bu bolama şondan bärim Türkmenowady tele ýaýlymyny bir näçe ýyldyk şekilli aýdymlaryňyzda galy bertede gepleşiklerde iyileşme dinleyicilerimiz üçün bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip gelýär. Ondan öň Türkmenowady tele ýaýlymyny Halypamy döwletgelli Ökdürowyň dörejiligine degişli döreden aýdymlaryny başardygymdan ýerine ýetirdim. Şular ýaly konsert görnüşinde. Konsert görnüşinde. Şonda da Maşa Balkan welaýatynyň ýaşaýjy edip köp kişi oňal pikir etdiler. Ondan soň bir näçe Halypalardan miras alan aýdymlar täze çörüşde işläp halk köpçüligine ýetirip gelýär. Biz size zynga dörejilik ýalamynda üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýsürekden arzuw edýäs. Innik sowalymy ýetirýär. Innik sowalymy şahatlyk şeýle internet sahypalaryna Şahatlyk Gurban Nadarow diýip ýazyp gözleseňiz siziň gaty köp ýazgylaryňyz çykýar. Indi siziň pikiriňizçe şolaryň içinde haýsy aýdymyňyz has köp seredilen aýdym diýip pikir edýäňiz? Ony muştaklarymyz, dinleýijilerimiň özüň bilýänler. Şu egerde lälem ýene aýdymy. Häzir Türkmenowady tele ýaýlymyna da kän sesleri münasip bolly internet ulgamyna da şol aýdym esasy. Iň köp ses alan şol aýdymdyr diýip pikir edýän. Doğrudanım şu toylarda, bayramlarda bir gabatlaşan wagtymyz şol aýdymy has köp istegler ýalar doğrudy özümizem şaýat bolduk. Bir toyuň dowamynda 8-9 gezek dagyn aýdylan ýerlerim bar da şol aýdym. Bu elbetde şahatlyk siziň şol aýdymyň has bir dinleýijiler tarapyndan gadygan kabul edilmeginiň bir alamaty. Şeýle siziň dörejiliginiňizde şowluk getirýän aýdymlaryň mundan meýlägem sanynyň kän bolmagyny tüýsüregimden arzuw edýär. Indi gepleşigimiz bu bayramçylyk sany. Ýa-da gepleşigiň başynda da belläp geçdik. Diýarymyzyň hemme günjeginde täze ýyl arçalary, aýdymlaryň, başladylaryň joşuny aýdymlar, çağajyklaryň bir aýdýan, bir şadýan, goşgular belent ýaňlanýar. Indi sowalymyz şeýle, siziň täze ýyl bayramçylygy bilen bagly ilkinji öwrünün goşguýyňyz ýa-da aýdymlar.
Täze bayram bilen bagly. Ayşe hemmämediň bilýän aýazada gelsenedir, hemmämediň bilýänimiz şu. Aýdymady. Kim gelýär? Aýazada ömür gelýär. Şol aýdymady. Elbetde şu adam Tomaş edýän bizim körpeje etillerni çağalamaz bar boldy. Şolamam dillerini şu adam şol goşular aýdymlar ýaňlanyp dur. Täze bayramçylygy ýetip gelýär bolan ödüňem şol çağalara goşulyp hiňlenen duýman galýan bir çağalyň ýatap. Köp sag bolun. Indi şatlyk ahyrky sowalymyz şeýle şatlyk Gurban Adarov. Ödüňiz maşgalada näçe dogun? Hemde maşgalaňyzda siziň öz näçe çağanyňyz bar? Biz maşgalada 3 dogan, 3 dogan. 2 oglan, 1 gyýyp. Maşgalaňyzda näçe çağanyňyz bar? Maşgalanda 1 gyýdym, 1 oglan bar. Tuğulama. Bir gyýdym, bir oglum. Olaň atlary Gyýdymyň ady Selvi, oglumun adam Hedret Ali. tuğulama. Atlar näme bolsun? Halkymyza bir hyzmat edýän bir ýyl halar, prezidentler bolup ýetişdi. Sag ol. Elbetde şatlyk täze ýyl bayramçylygy ýa-da mellekeşlik maşgala bayramçylygy bizem siziň agly bir maşgalaňyzda mundan meýlegem maşgala wadançylygyny täze 2026-njy ýylda Arsgal Berekediň guruk şatlygyň ýaran bolup gahrman arkadamyzyň arkadagy gahrman serdarynyň saýasynda mundan meýlegem asydy ýurdumyzda diňe bagty günleriň şaýady bolup ýaşamagy diýip tüýsüregimizden ardy berýär. Sag ol. Indi şatlyk sowallamyda 5 tan sowallamyda şu ýerde jemlenip, gepleşigimiz ýene-de siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen dowam edeli. Bize tomoş edýän iletişimden garaşýandylar. Indi şatlyk näil aýdymlary ýerine ýetirek edip. Onda Muhammed Orat häzir gepleşigimizde ýygy giderli gidýän bir şowkuny tan taýdymlaryny ýerine ýetirýäli. Gepleşigimiziň bugun bayram gününde hatam ýerine düşýär. Dinleýijilerimiz hem din jalsyn tan etsinler. Bayramlary gutly bolsun. Köp sag bol. Ona mehriban iletişler, hormatly tomoşaçylar, dinläň, beýin jalyň, şatlanyň. Siziň üçin gepleşigimizde şatlyk Gurban Adarov aýdmaýdy. Kulak sanıp dinle, dinle bedenim. Yan yanın aşkında aynı bedenim. Dinle kaderim aynı bedenim. Kulak gitme, gitme bedenim. Yan yanın aşkında aynı bedenim. Dinle kaderim aynı bedenim. Bu dünyada beni giderim. Yan yan aşkında aynı bedenim. Bu dünyada beni giderim. Yan yan aşkında aynı bedenim. Sevdim seni babamın laneti. Gelip ayratan yok mu şerefi? Yok mu şerefi aynı beden. Sevdim seni babamın laneti. Gelip ayratan yok mu şerefi? Yok mu şerefi aynı beden. Bu dünyada beni giderim. Yan yanışında aynı beden. Bu dünyada beni giderim. Yan yanışında aynı beden. Yuvasından umrin kara, yıllar saklap gelin şeker. Kara taşlı boyuna ora, duşuşmaya gelinin şeker. Yuvasından umrin kara, yıllar saklap gelinin şeker. Kara taşlı boyuna ora, duşuşmaya gelinin şeker. Ay şeker, gönlüm şeker, yüreğim var şeker. Ay şeker, anam ay şeker, dostuşmana geliyor.
şeker. Bağlarda bağdan bişenle Sonlu yardıma düşenle Gözüm düşenle Yürekte tenladın şeker. Bağlarda bağdan bişenle Sonlu yardıma düşenle Gözüm düşenle Yürekte tenladın şeker. Ay şeker, sevgilim şeker, yüreğin var mı şeker? Ay şeker, aman ay şeker, uçuşma gelgenim şeker. Ay şeker, sevgilim şeker, yüreğin var mı şeker? Ay şeker, aman ay şeker, uçuşma gelgenim şeker. Vasfın senle, min yüreğim seni böyle. Dünyadaki ekle değiller, sen yanında hiç kim şeker. Aşık başın, vasfın senle, min yüreğim seni böyle. Dünyadaki ekle değiller, sen yanında hiç kim şeker. Ay şeker, sevgilim şeker, yüreğim var mı şeker? Ay şeker, ay şeker, uçuşma gelgenim şeker. Ay şeker, sevgilim şeker, yüreğim var mı şeker? Ay şeker, ay şeker, uçuşma gelgenim şeker. Uçuşma gelgenim şeker. Uçuşma gelgenim şeker. Kıyıların şahsetin bilbil aşık bağında gözlerin saadetin ol furut yanağında. Kıyıların şahsetin bilbil aşık bağında gözlerin saadetin ol furut yanağında. Aşkında köydürme tüylü yarım. Gözlerim mehirli, südüm madayım. Günlüler güneşim, geceler ayım. Benim ardımım, gelin tidarım. Aşkında köydürme tüylü yarım. Gözlerim mehirli, südüm madayım. Günlüler güneşim, geceler ayım. Unsalar, gul açar, aydet nurana yüzüm. Elime nur taşar, bağlar hayraya gözüm. Unsalar, gul açar, aydet nurana yüzüm. Elime nur taşar, bağlar hayraya gözüm. Aşkında köydürme tüylü yarım. Gözlerim mehirli, südüm madayım. Günlüler güneşim, geceler ayım. Benim ardımım, gelin tidarım. Aşkında köydürme tüylü yarım. Gözlerim mehirli, südüm madayım. Günlüler güneşim,
Aşkında kıydırma tüyülü yarım Gözlerim mekirleyip Kırdın mılayım Günnizler güneşim Geceler ayım Vakın yadıya dinle ayım Ova doşum anlamadım Vakın yadıya dinle ayım Ova doşum anlamadım Bu dünyada bağıt payım Bol güllelem anlamadım Bu dünyada bağıt payım Bol güllelem anlamadım Tüyen tüyenlelem dinleyip tüyenlelem Uğrumdu anlamadım Tüyen tüyenlelem dinleyip tüyenlelem Uğrumdu anlamadım Arabıdım, alım kaşım 17-18 yaşım Arabıdım, alım kaşım 17-18 yaşım Filmimin gömül koşum Bol güllele anlamadım Filmimin gömül koşum Bol güllele anlamadım Tüya tüya lele dinleyip tüya lele Uğrumdu anlamadım Tüya tüya lele dinleyip tüya lele Uğrumdu anlamadım Vah tüya tüya lele dinleyip tüya lele Uğrumdu anlamadım Tüya tüya lele dinleyip tüya lele Uğrumdu anlamadım Al sana bir sözüm var yanakların misli nar oğluna badım Gidaysim seni görmen yürekte bağlar arman oğluna badım Al sana bir sözüm var yanakların almanar oğluna badım Gidaysim seni görmen yürekte bağlar arman oğluna badım Ah nabadım nabadım sen menin göğün şadım oğul nabadım Gidaysim seni görmen yürekte bağlar arman oğul nabadım Ah nabadım nabadım sen menin göğün şadım oğul nabadım Özün bana bağışla yüreğimden ağışla oğul nabadım Yok gidin görsem arman baksam yoluna kurban oğul nabadım Özün bana bağışla yüreğimden ağışla oğul nabadım Yok gidin görsem arman baksam yoluna kurban oğul nabadım Özün bana bağışla yüreğimden ağışla oğul nabadım Ah nabadım nabadım sen menin göğün şadım oğul nabadım Gidaysim seni görmen yürekte bağlar arman oğul nabadım Ah nabadım nabadım sen menin göğün şadım oğul
bağışla oğulna barın. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, siz Türkmen Owasy ýaýlymynda owaly sahnada ýyldyzlar at gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny tomosha edýäňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny bolsa, şatlyk gurbanlary sazyny ýitleri bilen sahnamyzda sizin üçin bir näçe aýdymlar ýerine ýetirýär. Şatlyk köp sag bolsun aýdýar, ýerine ýetirip beren joşuny aýdymlaňyz üçin. Indi şatlyk gepleşigimizde biz SMS arzuwlary diýen sahypamyz bilen dowam edýäs. Bugün näme gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny bolandygy münasibetli bayramçylyk gutdaglar diýsegem ýalňyşmyr. Yörüýte biziň gepleşigimiziň 05-25 gysa belgisine diýarymyzyň durly günjogyny, doglan günlerini, ýaş toýlaryny, täze ýyl bayramçylyklaryny bir gutlap, özleriniň bir arzuwly gutdaglaryny ýollaýan iýleşmemiz bar. Bizim gepleşigimiziň üstü bilen olary doglan günleri hem de täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlap, gepleşigimiziň mihmanynyň adyndan gepleşigimizde gatnaşan aýdymçymyzyň adyndan aýdym sowgat edýär. Şatlyk şu ýerde ýene 5 tany arzuwly gutlaw saýlamaly, saýlamak geregini biz ýene de siziň öňüňizde goýýas. Bir bilen ýudarlykda edilýän kyýalak 5 tan belgini ýene saýlasaňyz, biz şol san belgilerdäki arzuwly gutlawlary açyp okap iýleşmemiz gutlar. Indi ýanky meňde san belgileri aldyňyz. Gepleşiň başyna o. Indi başga san belgiler. Başga tan bolsa birden 5'e çen alaýar. Ha, gün birden 5'e. Ha, birden 5'e çen alaýar. Bolýa onu biz gönü ýygyderlikde mehriban tomoşaçylar birden 5'e çenleyip san belgidäki arzuwly gutlawlary açyp okaýarsa iýleşmemizi doglan günleri, ýaş toýlar hemde täze ýyl bayramçylyklary bilen gutlaýar. Birinji arzuwly gutlawmyz Ahal welaýatynyň Bagdaýhan etrabyndan Oğulgözel Laýdan 63 ýaşynyň dolmagy bilen ýan ýoldaşy Seyit Muhammed aga gyýyllary Gülnawat ogullary Eziz Aman Muhammed, Mekan Şahar Muhammed, gelinleri Humay, Akpamyk Laçyn, Ogul Cennet, agtyklary Enar, Tumor Berdi Muhammed, Meher, ekizler Aynur Gülnur, Nur Nazar, Ardu, Aylar, şeýlekem Adal Muhammed dagy tüýsürekden gutlaýarlar hemde Oğulgözel Laýda Berkjan saglyk ulak ömür arzu edip täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýarlar. Onda Muhammed orar şu gepleşigimiz bilen Oğulgözel Laýdany menem ýaş toý bilen tüýsürekden gutlaýan jan sag bolsun, başlyk bolsun geljekki 2026-njy ýylam öz maşgalasy bilen, öz ýan ýoldaşy bilen, çağajyklary bilen öz artyjaklaryna, çoğuluklaryna, ýuwluk gowuluklaryna uganmak nesip etsin. Näder arzuwymyzyň ýygyny aýdym bilen dowam edäýeli. Elbetde, ul höweslen köp sag bolsun aýdýas. Indiki arzuwly gutlawymy okaýar soň açyny. Indiki arzuwly gutlawymyz Aşgabat şäheriniň Bagyr owasynda ýaşaýan Murad agany täze ýyl bayramçylygy bilen ogullary Hemra, Wefa gelinleri Gülälik, Merjen hemde ähli agtyklary tüýsürekden gutlaýarlar hemde Murad aga Berkjan saglyk ulak ömür arzu edýärler. Murad aga täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun. Äsiziň üçin bir şirin aýdymlaryň birini ýerine ýetiripdir. Köp sag bolun. Indi arzuwly gutlawymyz Aşgabat şäheriniň Büzmöýün etrabyndan Batyr agany şeýlegem şahenem gelenjäni täze ýyl bayramçylygy bilen ogullary Kerim, Kemal, Begenç gelinleri Aýdady, Mehin agtyklary Atajan, Ediz dagy tüýsürekden gutlaýarlar hemde Batyr aga bilen şahenem gelenje mundan meýläge maşgalatynyň arasynda Berkjan saglyk ulak ömür arzu edýärler. Onda menem şol arzuwlara goşulýan bayramlar gutly bolsun. Elmidama maşgalalaryna agdyberli köküm sürsin. Indi arzuwly gutlawymyz Daşoğlu welaýatynyň Göregli etrabyndan Bayram Durdagany hemde Narul genejäni täze ýyl bayram bilen şeýlegem ogullary Sahyň 29 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden gutlaýarlar. Bu gutlagy ogullary Seyit, Salih, gyýyllary Aknur dagy tüýsürekden goşulýarlar. Menem şu adagdalan iýleşlerimizi täze ýyl bayram bilen gutlaýan, hemem ýaş toýlar bilen tüýsürekden gutlaýan. Ahyrky arzuwly gutlawymyz Balkan welaýatynyň Balkanabad şäheriniň ýaşaýjysy Gülögzör Aradur Duýban 19 ýaşynyň dolmagy bilen kakasy Tuwakturdaga ejesi ýüpek geneje doganlary Begenç Murat, Täze Murat, Bibi tüýsürekden gutlaýarlar. Şeýlekem Gülögzöre mundan meýlägen Berkjan saglyk ulak ömür arzu edýärler. Menem Gülögzöre ýaş toý bilen tüýsürekden gutlaýan, bagy turmuşda ýaşamagyny arzu edýän. Köp sag bolun, arzuwlar hasyl bolsun. Indi şatlyk arzuwly gutlawylarymyzda jemlenip, onu şol ýanky doglan günlerini, ýaş toýlaryny toýlayan iýleşmemiz üçin hemde täze ýyl bayramçylygyny toýlayan, bize tomosha edýän tomoşaçylarymyz üçin gepleşigimiz ýene de bir joşunly aýdymlaryňyz bilen dowam edäýeli. Baş üstüne. Mehriban iýleşler, diňläň, deýin zalyň, oýby ýanglanjak aýdym taýda teşne kalplaryňyza ruhy lezzet bersin.
Tüyendiğin o sözlerim yalan eken bir vefadın. Hanilerle mol gözlerim, bana karayan gözlerim. Tüyendiğin o sözlerim yalan eken bir vefadın. Armanım darmanım, İlçeyinler görmenin, öz elinden su versin, şodur menin derman. Armanım darmanım, İlçeyinler görmenin, öz elinden bir su versin, şodur menin derman. Yüreğimi yandırdın, seni gönlüm kandırdın. Seni gönlüm kandırdın, yandırdın maya gödür. Yüreğimi aldırdın, seni gönlüm kandırdın. Seni gönlüm kandırdın, yandırdın maya gödür. Hanilerle mol gözlerin, bana karayan gözlerin. Tüyendiğin o sözlerin, yalan eken bir vefadın. Hanilerle mol gözlerin, bana karayan gözlerin. Tüyendiğin o sözlerin, yalan eken bir vefadın. Senin tüyün yalan eken ne bir vefa. Yüreğime salan yara, en okutuyulur muka. Senin tüyün yalan eken ne bir vefa. Yüreğime salan yara, en okutuyulur muka. Yüreğimi andırdın, seni gönlüm kandırdın. Seni gönlüm kandırdın, yandırdın maya gödür. Yüreğimi andırdın, seni gönlüm kandırdın. Seni gönlüm kandırdın, yandırdın maya gödür. Hanilerle mol gözlerim, bana karayan gözlerim. Tüyendiğin o sözlerim, yalan eken bir vefadın. Hanilerle mol gözlerim, bana karayan gözlerim. Tüyendiğin o sözlerim, yalan eken bir vefadın. Aşkımın tenli canım, çakmadık cananı getir. Çakmadık cananı getir. Mütriğinin neşab olur, derdime dermanı getir. Derdime dermanı getir. Mütriğinin neşab olur, derdime dermanı getir. Derdime dermanı getir.
neçe köngül bereyin, bir neçe köngül bereyin. Doyunçam yüzün görüyün, barda garip şan getir, barda garip şan getir. Doyunçam yüzün görüyün, barda garip şan getir, barda garip şan getir. Şahinim değil kara bağırım, yanlı kül bolli daraltın, yanlı kül bolli daraltın. Yakın gelli velir bağıtım, barda garip şan getir, barda garip şan getir. Yakın gelli velir bağıtım, derdime derman getir, derdime derman getir. Barda garip şan getir, derdime derman getir, barda garip şan getir, derdime derman getir. Aklımı alıptım başta göründü, akbal şeyle bolli yarım gülümdü. Duydurum da sevgim kayın bolundu, yakından tüyüptüm filvi yarım. Duydurum da sevgim kayın bolundu, yakından tüyüptüm filvi yarım. Günahkar minni yad etmedim, bilmedim lelem senin tüyüşün. Günahkar minni yad etmedim, bilmedim lelem senin tüyüşün. Duydurum da sevgim kayıl bolundu, yakından tüyüptüm fildi yar. Duydurum da sevgim kayıl bolundu, yakından tüyüptüm fildi yar. İnni selvim tüygüm kaydıp gelmez, İlkinci tüyünüm şadlıkta gülmez. Aşık oğlan aydır bahtımız bolmaz, yakından tüyüptüm fildi yar. Aşık oğlan aydır bahtımız bolmaz, yakından tüyüptüm fildi yar. Günahkar minni yad etmedim, bilmedim lelem senin tüyüşün. Günahkar minni yad etmedim, bilmedim lelem senin tüyüşün. Duydurum da sevgim kayıl bolundu, yakından tüyüptüm fildi yar. Duydurum da sevgim kayıl bolundu, yakından tüyüptüm fildi yarım. Günahkar minni yad etmedim, bilmedim lelem senin tüyüşün. Günahkar minni yad etmedim, bilmedim lelem senin tüyüşün. Duydurum da sevgim kayıl bolundu, yakından tüyüptüm fildi yarım. Duydurum da sevgim kayıl bolundu, yakından tüyüptüm fildi yarım. Yakından tüyüptüm fildi yarım, yakından tüyüptüm fildi yarım.
Ene mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, owady sahnada ýyllar at gepleşmeden bugün köýüp bayramçylyk sanynda Bekini bagşymyz Şahat Gurbanalar sizin üçin bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdi. Sizin ýazyp ýollan sowallaryndy, jogaplanyrdy. Şahatlyk gepleşmeden bugünkü sanam ahyrlap barýar. Gepleşmede gelip ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin biz size köp sag bolsun aýdýar. Joşuny wadyňyz mundan meýlägem ýurdumyzyň toýlaryny, bayramlaryny şular ýalyp bir owodun, owady sahnalarynda hemişe ýanglanyp durmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Täze mutlu bolsun. 2026-njy ýyl sizin üçin, sizin maşgalaňyz üçin hem hasam bir arsgaly bereketli, düşünli ýyllaryň biri bolsun. Sag bol Muhammed Oraz, gepleşige gatnaşdyk. Joşup başardygymyzdan aýdym aýtdyk. Ýylleşlerimizin sowallaryny jogaplandyrdyk. Täze ýyl bayramyny, ýaş toýlaryny gutladyk. Bundan beýlägem dinleýijilerimize, halkymyza täze aýdymlary ýetirip durar. Biz şeýle bag döwürde ýaşadýan Gahrman arkadağımda, arkadağlı gahrman terdarımda, tüýsürüňden sag bolsun aýdýan. Bütün Türkmen halkymyzy ýetip gelen täze ýyl bayramy bilen tüýsürüňden gutlaýan. Goý gahrman arkadağımyň, arkadağlı gahrman terdarymyň jany sag bolsun, başdyk bolsun, tutýan tutumly işleri elmi dama rowaj alsyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun şatlyk, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mundan meýlägem sunuňyz dörüjlük älemde üstüni kemraňyz bolsun. Şeýlegem şatlyk gepleşmeden adyndan size Uludağ süýjülük suwlaryny sowgat berýäs. Bul Uludağ süýjülük suwlary sizin täze ýyl taşşaňyz beder diýip umyt edýäs. Sag bol. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Aýdym Sadyň mehriban muştoklary, biz owady sahnada ýyllar atly Aýdym Sady dinjat gepleşmeden taýýarlanan bugünkü bayramçylyk sanyndy geçirip gutarýar. Ýene bir ýoly ýurdumyzda ullun toýlanýan täze ýyl bayramçylygy bilen Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymydy, arkadağly gahrman ferdarymydy, bütün Türkmen halkymyzy tüýsürüňden gutlaýar. Goý täze 2026-njy ýyl Türkmen halkymyz üçin, ýyl günümüz, watanymyz üçin rızgally, bereketli, toýly ýyllaryň biri bolsun. Milli medeniýetimiziň sunwatynyň hak hogunlary Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyzyň, arkadağly gahrman ferdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, mertebeli başlary aman bolsun. Täze 2026-njy ýylmyz. Garaşsyz baky darap Türkmenistan bedew watly atmaradyň mekany atly ýylmyz düşümli, arsgaly, bereketli ýyllaryň biri bolsun. Gepleşiklerimiziň enlik sanlaryny görüşýänçe hoşsag bolun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Gördüm kıyılanı çütü, canım anlık içeti, yanlarına baracaktı müminle dur eceti. Gördüm kıyılanı çütü, canım anlık içeti, yanlarına baracaktı müminle dur eceti. Aynı dadın gödülmü, cemilemi içerin, laşın mı senin adın, ya da oğul senin. Aynı dadın gödülmü, cemilemi içerin, laşın mı senin adın, ya da oğul senin. Laşın mı senin adın, ya da oğul senin mi? Bir şeyle mekreba, ikincisi canaca, üçüncüsü nevce, göl bile canın alya. Bir şeyle mekreba, ikincisi canaca, üçüncüsü nevce, göl bile canın alya. Aynı kadın gödülmü, cemile mi içerin, laşın mı senin adın, ya da oğul senin mi? Aynı kadın gödülmü, cemile mi içerin, laşın mı senin adın, ya da oğul senin mi? Laşın mı senin adın, ya da oğul senin mi?
börügün Dolansana canine kıydadını sorayın Yanlarına barayın men gürleşip börügün Dolansana canine kıydadını sorayın Aynı dadın gödülmi cemilemi çerin Laşın mi senin adın ya da oğul senin Aynı dadın gödülmi cemilemi çerin Laşın mi senin adın ya da oğul senin Laşın mi senin adın ya da oğul senin Laşın mi senin adın ya da oğul senin mi